Pakistan'ın Demirgazak günbatarında yerleşen Peshawar şäherinde Sikh dinçilerinin ençimeti Sikh dukançysynyň öldürilmegine protest bildirip esasy ýoly böwetlediler. Sövdegär Hasnagi Badar şäherinde dukanyny açanda näwelli adam tarapyndan atylyp öldürilipdi. Şol hadisada 2 adam yaralanypdy. Bu hüjümüň ogurluk maksady bilen edilenligi ýa-da islamçy ekstremistleriň amala aşyrýan hüjümleriniň biri bolandygy anyklanmady. Kazakstanyň paýtagtynda 5 zenan öz öýleriniň hökümet tarapyndan elinden alynmagyna garşy protest bildirip açlyk eglan etdi. Astanaly zenanlar öz emlegine talaba laýyk kompensasiýa berilmegini talap edýärler. Olar döwletiň zerurlyklary üçin diýilip raýatlaryň elinden alynan ýerleriň hökümet resmiýleri ýa-da baý biznes wekilleri üçin hususy jaýlaryň gurulşy üçin ulanylýanlygyny aýdýarlar. Bosnia-Hercegovinada güýçli ýagyş suw joşgunyna, ýeriň süýüşmegine we ýol dyknyşygyna getirdi. Bosniýanyň merkezindäki Gradaç şäheriniň ýaşaýjylary şol 4-nji gezek şeýle tebigy betbagtçylyga duçar bolýarlar. Ýollar we ýüzlerçe hektar ekin meýdanlary bilen bilelikde 30 şemesi maşgalanyň öýünü hem suw aldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.